Salam, gaderly watandaşlar, salam ýahban gelin gyzlar. Ine bugün biz siz bilen aýallar, gyz gelinler öz aramyzda biziň iň bir wajyp meselelerimiz barada gurrun edeliň. Bugün görüşüňiz ýaly gün efir gidip dur. Birinji gede gidýän şu gün efiri bagyşlarsaňyz kän bir kompýuterden bir tekniki näsatlyklar bolan sebäpli birazjyk gijä galym. Onda näme gaderly gelin gyzlar, bugün biz ýanky çagalar barada aýal gyzlaryň ýanky gyzlaryň diýmän inni gelinleriň, aýal maşgalalaryň, zenanlaryň ýaňy çagasy bolan zenanlaryň dekret dynjalyşyny näçe wagt, näçe ay ýa näçe ýyl uzak oturup bilýär. Haýsy ýanky uzak oturmasynyň sebäpleri ýa-da şol çag üçinmi ýa enesi üçinmi haýsynyň peýdalydygyny, haýsynyň bir jemgyýete hem çaga terbiýesine peýda getiräjek uğurlary barada birazjyk gurrun edeliň. Şu dekret otpusgasy ýanky türkmençe aýdymyzda dekret dynjalyşy diýip aýdalyň. Şonu nä derejede uzak oturup bilýär. Şu barada gurrun edeliň. Onda näme häzirlikçe siz maňa sorag bermäň, diňläp oturuň. Sebäbi sorag berseňiz ýitip gitmegi mümkin. Onu men görüp ýetişmeýän, sebäbi bir aýtjak zatlamy aýdyp otarymdan soň, onuň siziň soraglaryňyz bolsa jogap bererin başardygymdan. Gaty uzagym çekmäliň diýen, sebäbi bu gün efir men birinji gede gidýän. Soň ertesi biri günleri ýene dowamy gelir. Onda näme gaderly gelin gyzlar, şu ýerde men şu dekretni otpusk barada, çaganyň psihologiýasy barada, çaganyň ösüşi barada, aýal gyzlaryň öýde oturup, ýanky zenanlaryň diýip aýdaýyn, zenanlaryň öýde oturup uzak oturmasy nä derejede dogry. Şu barada aýdyp bermekçi. Esasy ine zenanlar çagasy bolandan soň köplenç öýde oturýarlar. Aslynda işlemeýän ine gelin gyzlar kän. Bular diňe öýde bolýarlar çagalary bilen, tä doglandan mektebe uğradýançalar öýüne oturýarlar. Häzirki döwürde bir maşgalada bir çaga, iki çaga ýa bolup bilse bir üç çaga bolýar, onan artyk kän çaga bolanok. Öňkü döwürlerde bolýardy 8 çaga, 10 çaga, 12 çaga. Ine o döwürlerde çagalar üçin baglaram ýokdy, ýaşlylaram ýokdy öňkü döwürlerde. Çaga maşgalada çaga näçe sany köp bolsa, şonça da ýanky çagalar biri-biri bilen ýanky social ara gatnaşyk diýelinde, sosializasiýa diýip aýdaýyn rus diline. Türkmen diline socialization, ýanky bagyşlaň ingliz diline socialization, türkmen diline sosial ara gatnaşyk. Ine şu çagalar 1 ýaş, 2 ýaş aralar, 1,5 ýaş köp çagaly öňkü döwürler aýdyp bereýine. Köp çagaly eneler, ýanky başgalalar, çagalar biri-birileri bilen ýanky sosial ara gatnaşykda bolýarlar, bir-birinden köp zat öwrenýärler. Çagalar edil çagalar bagyna hyýal özüni alyp barýarlar. O döwürlerde kän bir eneler ýa atalar bir çagalarynyň üstüne kökenek bolup bir ölüp ýatanokdylar da, sebäbi çagasy köp bolsa bulan haýsy birine seretjekden 8 çaga, 10 çaga bolsa bu çagalaryň azyjyk ulalan çagalary kiçi ýanky soňky bolan çagalary ýörap başlan ýa bir 3-4 ýaşynaky çagalary ullary seredýärdi. Şu uly ýaşly çagalary 10 ýaşyndan geçen bolsa aýdaly 8-10 ýaşyndan ýokary çagalar kiçijek çagalaryny seredýärdiler. Şol öýde şolaram ňanky, ýanky eneke hökmünde şu kiçi çagalary seredýärdiler. Emma käbir maşgalalarda
Şo kiçi çagasy ýykylsa-da ulusyny urýarlar, enesi atasy şo kiçi çaga aglasa-da ulusyny urýarlar, kiçi çaga aç galsa-da şo ulusyny urýarlar, söýýärler, urýarlar. Şol çaga dogranlaryna näçe köp çaga dogursa şol ulu çagalar üçin dogurýandyr öýdüp köplenç eneleriň ýanky düşünjesi şeýlerä köne zamanynaky eneleriň düşünjesi şeýlerä. Gynansa-ham bu zatlar dogry. Kiçi çagasy beýleki çagalarynyň ählisini şu uly çagalar üçin dogranýarlar. Ödüni alyp barşy eneleriň şolam näme dogry? Sebäbi uly çagalar 10 ýaşly, 12 ýaşly çagalar öz çagalyk durmuşyny ýaşaman, şu kiçi çagalara enekelik edip, şolara seredip, şolary ýugundyryp, iýdirip, içirip, şeýdip ýaşaýarlar şol. Şolam bir şu çaganyň, uly ýaşly çagalarynyň bir durmuşynyň bir parçasy bolup geçýär-de. Şo kiçilikden enekeçilik edip, şo kiçik çaga gijigilerine seredişip, şolar ýaly döwürde çagalyk şeýle geçýär. Öz çagalygyny özleri ýaşap bilen o köp uly çagalar. Indiki döwri göz tutup aýdamda, häzirki döwürde 2 çaga ýa 3 çaga maşgalada ýa 4 çaga bolýan ýerem bar. Ondan köp bolýandyr diýip pikir edemok. Edil häzirki döwürde sebäbi durmuşyň döwletiň, ýurduň ykdysady taraplaryna özüňizi gaty gowy bilýäňiz. Şol sebäpli inni ýanky dekretni meseleni gozlap geçsek, iň agram durmuşda iň agyr hem günler hem agramly bölegi aýal maşgalaryň üstüne düşýär. Bagyşlaň watanaşlar. Şol aýal maşgalaryň üstüne düşýär. Aýal maşgala hem öýünü çaga dogurmaly, hem öýüniň işini etmeli, öýüniň hyzmatyny etmeli. Başga-da bir kuşdan çagasy bar bolsa olara da seretmeli. Olaryň naharyny, şoruny da seretmeli, ýuwundyrmaly, giyindirmeli, iýdirmeli, içirmeli. Öýüniň uborkasy, nahar, şor şu zatlar gadyrly gelňizler, gaty ýeňil işdel. Bir zawoda gidip 8 saat işläp geleniň onan 1000 esse aňsat. Şol sebäplenem aýal maşgalalar özüni oda atýar diýseňem bolýar. Köp zatlar başyndan geçirýär, köp agyr ýanky stresler başyndan geçirýär, agyr günler başyndan geçirýär sebäbi çaga bolanyny eýlek daşyndan seretsen çaga bir süýjüje çaga, bir mulaýymja, bir gowja çaga, bir posalajyk çaga, emma onuň enesine, atasyna berýän azary ondanam beter. Ýanky agyr, kyn, dogrusyny aýtsaň. Bir çaganyň keypiniň gowy wagty, oýnap oturan wagty bir süýje, bir enaý çaga, emma azar beren wagty, yaramadyk wagty, ýa gijelerine gowy ýatmaýan çagalar, şu zatlaryň hemmesi ýanky enäni strese alyp barýar. Günnelik stres, bary işine de bir özü ýetişmeli, bir kuşdanam çagasy bar bolsa, ýekelli bolsa, şu ýagdaýda kyn ene daş töwerekden hiç ýeli kömek boltgy ýok. Adamsam näme işe gidýär gelýär, diňe pul gazanýar, çagalar bilen kän işi ýok. Erden ýatyrka gidýär, agşam ýatyrka gelýär. Ine şular ýaly biziň erkek kişilerimiz ine şeýlerek. Emma gürledöňde özleri şeýle diýär, aýalym bara öýde diýär, hiç ýerde işlenoga diýär, uzak gün öýde diýär. Ine şo pikir, şo sözleri kawıçkaň içine alyp täzeden gaýtalap bir ýenjip täzeden gaýtalap bir şo sözleri özümizçe bir many çykarjak bolalygda. Näme diýmek? Meniň aýalym uzak gün öýde, hiç zat edenok, öýde turýar diýär, işe gidenok diýär. Diýmek, erkekleriň pikiriçe işe gidýän aýal işleýär, emma öýde turup 3-4 saany çaga seredýän aýal hiç ýerde işlenok, hiç iş edenok diýen manyny berýär. Meniň pikirimçe şeýle. Emma tersine 8 saat bir ýere gidip, zawoda gidip ýa fabrika gidip işläp gelseň, ol seni bu derejede ýad etmeýär.
ýa-ni 3-4 saat çaga seretmek bul gaty güzap. Ödem 24 sagat seretmeli sen şoňa. Gündüzlerine ulrak çagalarına seredin, olar näme bolsa giýje ýatdy, emma gidijek ýaň bolan çagalar giýje ýatanok. Bunun köplenç biziň ýa-ni gizen anlamadan goýup berýän ýalňyşlyklar we özlerini şolar ýaly aýaman erteden akşama çenini şol çagalan ýygyny helak bolup ýörýärler. Mühim işlere muňdaşyndan. Şu ýagdaýda çaga aglanmagy ine köp eneleriň häsiýetleri bar-da, häsiýeti bar. Ol köpsiniňki diýen ýaly şeýle. Instinkt boýunýa, ýa-ni çagasy aglasa ylgap turup topulýar-da barýar näme bolduk diýe. Emma erkek kişiler olar ýaly däl. Aglasa aglapdyr 5 minut, 10 minut aglar goýar diýe. Ýöne ene. Çagasy aglanny instinkt oýanýa-da ylgap turup gidýär. Şol nahar bişirip duran bolsa taşlap gazyň üstündäki naharyny taşlap ylgap gidip bilýär-de. Ya bir banyada, tualetde ya bir meselem bir duşa giren mahalam arkaýyn ene diýilýän ene arkaýyn tuwa düşüben bilen ok, ýuwunwan bilen ok şol haçan görseň men köp adamlar tanýan, köp maşgalalary duşyň gapysyny açyp tuwa düşýärler. Duşyň gapysy açyk durmaly, sebäbi çaga gelip aglap ýa-ni gapyny depip durýan çagalaram bar-da. Şol ýagdaýda sen özüň sabyny sen gapyny açyp çagany goýup berbilmersiň. Şoň üçin çaga gelip giräýände gapysy açyk şeýle tuwa düşýän gelinlerem bar men. Olary gowulýan, tanýan. Ine şular ýaly aýal maşgalalaryň psihologiýasy bütgeşik erkeklenki başgaçarak, aýallanky başgaça işleýär. Ýa-ni giýje gowy ýatmaýan çagalar bar-da aýdymda. Aýal maşgala 24 sagat çagasyny sereden üçin arasyna dynç almaýan üçin gününden stres köpelýär. Çagaň sany köp bolýardy, şo stresler beter has galňa, has artýar. Şol sebäpden meniň bir berjek maslahatym ýaş çagaly gelinlere, aýal maşgalalara çagalaňyzy aýratyn ýatyryň. Öz gujoňyza alyp ýatmaň, sebäbi o çaga giýje ýatýan ýalamdyr, o çagaň özü üçin ýatýandyr. Ýöne ykyrganyp beýlesine düňdürip agdarlaryna her saparyna sen oýanýan. Gujoňda ýatan çaga bolsa sen oýanýan şoň, beýlesine döwürlerine ýatyp bilen ok sen. Momental senne enelik instinkt diýip bir zat bar. Şol has güýçlü derejede ösen biz aýal maşgalalarda. Şoň üçin erkek kişilerin hor çekip ýatışýaly aýal maşgala onu edip bilen ok. Şol oýanýar. Ondan sen çaga 5 sapar oýanýarmy, 3 sapar oýanýarmy, 7 sapar oýanýarmy, 10 sapar oýanýarmy giýje her saparyna da sen turmaly bolýan. Şol aç bolsa da turýar. Ya düşürgäbem turup bilýär. Ya bir gapdalyny ýatyp egini, eli aýagy guruşda da turup bilýär. Şoň her sapar turanyna sen hem turmaly bolýan. Çaga ertesi günnüden bir sapar, 2 sapar ýatýar. Kiçi ýaşly çagalar 2 sapar günüň dowamyny ýatýarlar. Hertine 1 saat, 2 saat ýatýarlar. Emma ene onu edip bilen ok. Enenin ukusy bozulýar. Uku bozulan wagty hökman suratda adamyň psihologiýasyny, nerwsyna ziýan ýetip başlaýar. Bu 1 sapar, 2 sapar däl, 1 ýyl, 2 ýyl däl. Şol näçe çagaň köp bolsa şonça sen stresde bolýan. Taňa dynç ýok, hiç ýyl dynç ýok. Şonuň üçin hem özüňizi birinji aýamaly. Gelin gyzlarna men size ýüzleriň ýanyna. Özüňizi aýamasaňyz sizi özüňizden başga aýajak adam ýok. Şoň üçin hem çagaňyzy ýanyňyza alyp ýatmaň, aýratyn ýatyryň. Hiç adam bolmaz ýertire çenni. Beýlesine ykyrgan oýun zat edip öwürläýän ýagdaýynda siz özüňiz öz jaýyňyzda ýatsaňyz, siz arkaýyn ýatarsyňyz. Iň bolmany sutkada bir 6 sagat, 7 sagat ýatyp bilersiňiz diýip men şeýlere çaklaýan. Bulam ýokmany suratda adama gerek zat uku diýen zat, ukuň bozulanmakdy, ukuň wagtyny alyp bilmeseň sen travma alýan, psihologический travma alýan. Ýa-ni nerwny keseller ýüze çykyp başlaýar. Ýyl geldigiçe de aýal maşgalaryň ýaşy 30-dan 40-dan geçip berse, ol ýyllaryň dowamy bilen bu zatlar hasam
ýanky özüniň ziýanyny galdyrýar. Üst-üstüne ziýan goýýar. Soň siz bir çagşaňyzdan soň siziň çagalaňyza kim seretmeli? Şoň üçinem birinji bilen özüňize serediň. Ýanky iň bolmanda hepde bir sapar bolýam ýa bir aýda 2 sapar bolýam hiç bolmanda bir birini haýyş ediň ýa adamyňyza haýyş ediň otursun çagalar bilen siz özüňize şo gün özüňize sarp ediň. Bir günüňizi özüňize sarp ediň. Isleseňiz magazyna gidiň, isleseňiz ýatyň, dynjyňyzy alyň, isleseňiz bir nerwileň zadyny ýerine bir gaýtaryp getirmek üçin massaja gidiň, bolmasa bir kino gidiň, iň bolmanda joralaňyz bilen ýa bolmasa ýa teatr bar bolsa tügüreňize teatra gidiň, özüňizi harjaň. Şo günüňizi, birje günüňizi özüňiz üçin ýaşaň. Iň bolmanda hepdede bir sapar bolmasa 2 hepdeden bir sapar. Her 2 hepdeden bir sapar kimem bolsa bir otursun siziň çagalaňyz bilen. Sebäbi ýanky aýdyşym gitdigiçe aýal maşgala stres üstüne stres bolup soň depressiýaň bolmagy gaty mümkin. Ondan soň adamyny eýýäm spesialistler bejermeli bolýar. Gynansaňam bu zatlar statistika bu zatlary üstüne işlenip ýörlen soň hemme mälim. Ine şular ýaly gadyrly gelingyzlar, şu ýerde men bir sorag beresim gelýär. Erkek kişiler bizde bamy häzir görüp oturanyň içinde bamy ýokmy biljek däl ýöne. Şolara bir sorag beresim gelýär. Ine siz ýaly bolup ýaşap ýörsiňiz, aýdaly 3-4 sanam çagaňyzda siz şol 3-4 çaganyň dogulup hem kämillik ýaşyna ýetýänçe şol aralykda aýalyňyza bir çagalaňyz alyp galyp ruhsat berdiňizmi? Bir kino gitmäge, özü üçin ýaşamak üçin birje gün ýa massaja ýa bolmasa bile iň bolmanda bile bir restorana, kafeda gidip bir nahar zat iýip gördüňizmi? Bile oturup şu çagalardan dynj alyp, çagalary birine goýup gidip özüňizçe ýa bile kino ýa bir teatra ýa bir konserde ýa bir restorana ýa kafe ýa muzey ýa bir ýerler aýlanyp ýa iň bolmanda 2 bolup bile massaja da gidip gördüňizmi? Şol meniň soragym ine şu aýalaňyza nä derejede siz kömek edip bildiňiz? Şu çagalaryň ösýän ýanky dogulup kämillik ýaşyna ýetýänçe siziň eden kömekleriniz aýdaly ine aýalyňyza. Sebäbi aýal çagan doguran soň ähli zady aýal jogapkär diýip şeýlerek düşünje bar. Aýal adamyň jogapkärçiligine çagalar diýip. Ine şoň üçinem ýöne ýerden aýdylanak da şu ýanky alymlaryň diýen zady gowy nesil yetişdirmek üçin aýaly birinji bilen aýaly terbiýe bermeli. Aýala terbiýe berseň bütün jemgyýete terbiýe berdigiň diýe. Ýok, diňe bir erkege terbiýe berseň, ol diňe bir adamy terbiýeleýäň diýe. Ine şolar ýaly gadyrly watandaşlar esasy diýjek zadym şu aýal maşgala resurs gerek. Ähli tarapdan resurs. Şonuň psihologiski tarapam berk bolmaly, neurologiski tarapam berk bolmaly, emosionalny tarapam şol aýalda energiýa ýeterlik bolmaly, keýpem ýerine bolmaly. Şol maşgalany bütegi saklamak üçin hem ähli zadyň ähli maşgala agzalarynyň agzy bir bolmagy üçin ýetişen çagalarynyň intek kiçijek çagalarynyň saglygy üçin şol esasy aýal maşgalada resurs bolmaly. Ýanky saglyk derejesinde, saglyk tarapdanam, ýanky aýdyşmaly psihologik tarapdanam, ähli tarapdan resurs bolmaly. Şol resursy guturan ýagdaýyna halis özüne seretmän şu guturan ýagdaýyna ähli agzalardan başlaýa, ähli keselçiligem başlaýa, onuň aýaly adamsyny günäkärläp başlaýa, adamsy aýalyny günäkärläp başlaýa, sen özüňi seretmediň. Nähili seretsin ol özüni? 3 san, 4 san çagasy bar. Nähili seretsin? Oňa biri kömek etmeli. Ya bir çagasyna hiň bolman hepde de birçe sapar bar sen gitde ýat. Meni sen çagalaňa 5-6 saat seredip bereýin diýen adam bolmaly. Hepde de bir sapar iň bolmanda. Ýani aýalym öýde otur hiç ýat edenok diýen düşünjäni
aslında kesip dıňyň ol zatlar ýalňyş zatlar. Ýanky onuň soňa baka ýa bir ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl şo çydaýa aýal maşgala soňandan ýanky gil geçdigiçe bu ýanky stresler beterleşip başlan soň psihikasy, nerwysy bozulandan soň adam bilen gyýryşyp ýanky gowuk almagalan başlaýar. Sebäbi bu zatlar damja bolup şu damp köl bolup gidýär-de ýanky näme diýler, terpeňe. Ýanky sabr käse dolýar-da. Ondan soň gyýkyrlyk turup başlaýar. Şo zatlar bolmanka öňünden aýal maşgalalara da ýüzlenýär. Öňünden haýyş ediň, öňünden soraň maňa hepde bir gezek dynç ber, men ýatmaly, özüme seretmeli diýip. Şol ýaly ýanky iki taraplayyn bolmaly, gepleşip geçirmeli. Öz araňyzda ýatmaga size hukmany suratda hepde bir gezek bir gowy dynç almak üçin bir çaňyza seretip bermeli. Onuň aýal maşgala şol sebäpli ýanky azgyrlyp ýa gaharly ýa nerwini gürleýişem şol ýalak bolýar-da. Adam bilenem başgalar bilenem sebäbi gutorýar. Ýanky sabr käse dolýar, gutorýar. Bagyşlaň. Ene şol sebäpli aýal maşgala aýdaly enesi çağalaryna gyýgyrýar-da. Bar saňa plan edip diýmedi. Olam bir sapar, iki sapar etme, üçüncü gezek aýdylasa, ýanky gahary nemedi gidýär-de, onuň el galdyrmaly bolýar, çağalaryny urýanam bolýar, gyýgyryp söýgänam bolýar. O şol sebäpden terpeňesi, sabr käsesi halis dolandan soň ene diýilýän ene bir sapar aýdandadyny şo bir saparda ýerine ýetirmegini isleýär. Çağalarynyň hem adamsynyň hem. Näme üçin? Sebäbi ikinji gezek ýa üçüncü gezek gaýtalamaga ýagdaý ýok. Terpeňe ýok. Ýanky sabr käse dolýar. Onu zatlary özüňizem aýal gyzlar bilýänsiňiz. Şol durmuşyňyzda belki bolup geçendir. Şu zatlar. Şoň üçin ine meselem siziň özüňizde aýal maşgalalarda denanlar. Siziň özüňizde saglyk derejeňiz gowy däl bolsa, nerwiňiz bozuk bolsa, siz çağalaňyza näil terbiýe berjek? Ne şoň üçin ne samolyotlara zada minöňizde şol halas ediş ýanky enjamlar bar. Şonu diýip birinji özüňiz giýin diýip maskany, kislorodny maska dat bolsa, ýanky bir samolyotun üstüne instruksiýa geçenler näýdýärler, şo maskany özüňiz birinji giýin, soň çağaňyza diýip. Sebäbi näme üçin? Sebäbi siziň energiýaňyz gidenden soň, siziň özüňiz çaşaňyz soň, ýanky bir bolmas ýagdaý bolanda, çağaňy sen spasat edip bilmeýäňi. Şoň üçin birinji sen özüň sagdyn bolmaly, özüňe giýmeli, soň çağaňa giýdirmeli şo maskany. Şonu mysal getireýin diýdim-de. Ondan ýanky nime barda aýdaýyn. Birinji şu resurs aýal maşgalalar üçin hukmany suratda resurs birinji ýerde durýar. Onuň birim çağa rejim bellemeli. Meselem ine aýdaly çağa ýatyrka men hani tapır tupur üýüme uborka edeýin ýa bir derew nahar pişireýin ýa bir zat edeýin ýa eşik kirleri ýuwaýyn diýip olar ýaly aljyrap ýörmelilerle. Çağa ýatan wagty enede ýatsyn. Şo bir sagat ýatýarmy? Çağa ýatan wagty enede bir sagat ýatsyn. 2 sagat ýatýarmy? Enesem ýatsyn 2 sagat. Sebäbi iş diýilýän zat gaçyp gidýän ýeri ýok işiň. Hiç il gaçyp gidýän ýeri ýok. Turubam etseň bolýar. Olar ýaly bir zerur adam ýok. Kirýümegem ýa ubork etmegem olar ýaly zerur zat ýok. Soň etseňem bolýar ony. Şoň üçin birinji şol köp edilýän ýalňyşlyklar bar. Çağa ýatyrka men uborkam edeýin, naharym edeýin diýilýär-de. Ne şu zatlardan hem momentlerden peýdalanjak bolmaly. Çağa ýatyrka senem bir ýarym sagatdan, bir sagatdan bolsa ýatmaly. Tökman suratda. Onuň biram şu çağalara rejim düzmelik doglandan eýlek rejimli bolmaly. Çağa meselem ýaňy doglan çağany her 3 sagatdan, 3,5 sagatdan emdirilýän bolsa, şonu bozmaň.
Agladymy, ylgap agdyna emzik ýa çüýşe ýa bir näme emdirjek bolup durmaň. Çagy normadyr. 5 minut, 10 minut aglany normadyr. Şondan soň agysyny özü kesmese, çagaň agysy 15 minutdan uzak dowam etse, onda diýmek ýa üşüýär, ýa gyzýar, ýa bolmasa aç, ýa susuz. Şolar ýa bir ýeri agyrýar, ýa gulak agyrýar, ýa içi agyrýar, ýa içi ýellenýär. Çagaň içi ýelleneni hökmen aglap başlaýandyr biýmeda bolup. Indi bular ýanky rejimi düzmeli diýänimin sebäbi, rejim oturtmaly diýänimin sebäbi 3 sagatdan naharlaýanyňmy çagany şu 3 sagatdan ýygydan her sagatda ýa her ýarym sagatdan şonu etjek bolmaň. Çagaň rejim bolmaly. Sebäbi şonu baştan etmeseňiz sizi giýje ýatyrmaýar şu çaga. Giýje ýatyrmaýar. Her 15 minutdan ýa ýarym sagatdan bir zat isler durar. Bol sebäbi enlik bolýar çagaňky. Giýje ýatmaz. Şu sagat giýje iň soňky sapar 12'de emdirýäňizmi? 6 çenni hiç il emdirmek bolanok. Ýatsyn. O ilesine öwürlüp nimeden de ýa bir aglanjyran aglap oýanany da siz oýanmadyňyz ýaly aýratyn komnatda ýatyryň çagany. Sebäbi size rahatlyk gerek. Çaga hiç zat bolmaýar. Çaga aglamaz. Aglamaz eger üşemese ýa ıslap gyzmasa ýa bir ýer agyrmaýan bolsa aglamaz. Ol 5 minut, 10 minut aglan normadyr. Ol şoň üçin çaga diýilýär. Indi şolar ýaly rejim etseňiz gowy diýjek bolýarym. Ýene de bir aýtjakladym, ine aýallar dekretde oturýar da şu mesela ýene men gaýdyp geleýin. Aýallar dekretde oturýar. Näçe uzak otursa dogry. Mine şu soragym bar da, gelin gyzlar hemmeňde. Men häzir öz pikirimi aýdyp bereýin, sizem öz pikiriňizi ýazarsyňyz. Ne meselem çaga 3 ýaşyna çenli ýa käbir eneler 5 ýaşyna çenli oturýarlar. Köplenç işlemeýän, hiç ýerde işlemeýän eneler bolsa, tä mektebe gidýänçe 7 ýaşyna çenli, 6 ýaşyna çenli çagalar bilen öýünde bolýar. Hiç ýerde işlänoklar. Bu eneler gynansak da gitdigiçe näçe köp çaga dogurup öýde oturup işlemän, diňe öýüň işleri çaga feredip ýidirýär, içirýär. Oňa kän bir terbiyede berip bilenok, ýöne ýidirýär, içirýär, ýuwundyrýar, bolany ýatyrýar, turýar. Bu da atlara terbiýe diýip aýdyp bolmaz. Näme üçin? Sebäbi çaga 5 ýaşyndan, 4 ýaşyndan başlap meniň intek kän bir Türkmenistanda hema kän bir tanamaýadym adamlary çagalaryny okudyp, harp öwredip, ýa surat çekdirip, ýa bolmasa matematika öwredip mektebe taýýarlayan eneleri men kän görmeýärdim Türkmenistanda. Men gynansaňam diňe terbiýe diýilse, eneler çagany dogurmaly, ýidirmeli, içirmeli, wagtynda giyindirmeli, ýuwundyrmaly, ýatyrmaly şeýle düşünýärler. Bu zatlar gynansaňam terbiýe däl, watandaşlar. Terbiýe diýilende, dogry terbiýe diýilende çagany eýýäm bolandan meýilap terbiýelemeli. Bolandan eýlap. Bir 5 ýyl taýym garaşyp oturmalylar. Şo özüniň ýaş kategoriýasyny degişli, şoňa gabatlap, her kategoriýaň özüniň terbiýesi bardyr. Şu zatlar etmeli, şondan başlamaly. Şo rejim diýänmem şo terbiýäň içine girýär. Çaga 3 sagatdan emmelimi? Ýaňy bolan çaga 3 sagatdan artyk näme etmeň, ýaňky 3 sagatdan öň hiç ili naharlamaň. Şoňa enlik etsin çaga. Ululluça da şolar ýaly. Soň hasyl bolan soň 3 wagtyna, 4 wagtyna bolam şo rejimiň dowamy ýatýan wagtyny belleýäňiz. Gün örtanyň öň çaga, kiçik çaga bir sagat, 2 sagat ýatýar. Öýleden soň 1 sagat, 2 sagat ýatýar, biram agşamlyk ýatýar giýje. Şol aralykda näme ýatyp bilseňiz sizem ýatyň, ýatyp bilmeseňizem şolaň aralygynda bir zatlar ýa-ni öýüň zadyň işini edip bilersiňiz. Ýöne hökman suratda uzak ýatýan wagty bolsa, sagat öýleden soň ýatýan bolsa, meselem 2-den sagat 4-5 için ýatýan bolsa, sizem şo wagt ýatyň. Şo 1-2 sagat sizem gözüňiziň uykusyny alarsyňyz. Indi ýa-ni dekretde oturan aýal maşgalalar barada aýdamda, näçe aýal maşgala köp dekretde oturdugyça hem çagalaryna bilim tarapdan ziýan ýetirýär. Ýa-ni ziýan ýetirýär diýenim,
Gökdönüşlük getirýär. Çağalaryna belli bir derejede bilimem berip bilenok özem degradasiýa bolýar. Hiç stat etmändiň diňe öýüň işi günnelik datlary gaýtalanıp duran üçin ene hiç stat öwrenip bilenok. Enenin elem degenok kitap okumagady, elem degenok radio, telewiziýne dinlemägidi, YouTube'lar görmägi hiç stat ellegenok. Diňe hasyrdan şeýdip berýär erteden akşama çenni. Bir günnelik zatlary gaýtalanıp duran üçin ene de hiç stat özü öwrenip bilenok. Çağasyna da öwretip bilenok. Şol sebäpli başlan şol sebäpli eneler çağalaryna bilimsiz goýup bilýärler. Şoň üçinem sosial aragatnaşyk diýänim ene şol ýaşlykdan çağalara gerek. 1 ýaşyna çenli, 1,5 ýaşyna çenli oturup bilersiňiz, ýöne soň çağaňyzy ýasly sadyga bermäge başlaň. Näme üçin? Sebäbi günüň dowamyna 3 sagat gitse-de, 2 sagat gitse-de şol sosialny beýleki çağalarla aragatnaşygy bolsun. Şol bolmasa çaga diňe enesi bilen 5 ýaşyna, 7 ýaşyna çenli enesi bilen oturan çaga hiç ili başga çağalar bilen gürleşibem bilmeýär, gep söze alışmaýar, oýunjak oýnamagyny bilmeýär, oýun oýnamagyny bilmeýär. Hiç zatdan baş çykanok çaga. Başga bir dünýä düşünýäli aljyrap durýar. Şo 7 ýaşyny ýa 6 ýaşyny çenli çagany öýde saklan eneleriň çagasy ütgeşik bolýar. Başgaça bolýar. 1 ýaşyndan, 2 ýaşyndan başlap sadyklary, ýaşlylara beren ýanky eneler bar, neme çagalar. Ol çagalar eýýäm öz ýaly ýaşly, özü bilen deň ýaşynaky çagalar bilen alışyp, gepleşip, gürleşip, oýnaşyp, ağlasa-da ağlap, ýykylsa-da ýykylyp, şol ýaly öz başdaklyga, öz başdak bir ýola düşýär çaga. Ine meselem öýünni 6 ýaşyny çenli, 5 ýaşyny çenli enesi bilen oturan çaga bir şo köçä çykyp, köçäň çagalarla oýnaýmasa başga görýän zat ýok. Diňe enesiniň diýýän, gürleýän zatlaryny eşitýär. Daşyndan hiç ileki söz zapas, ýanky sözlük zapaslary bolanok. Diňe enesi günnelik näme diýýän bolsa, şonu eşitýär. Otur, tur, ýat, iç, ine şular ýalaky günnelik ulanýan sözleri bilýär çaga. Öýünde ençesi bilen oturan çaga. Hiç il oýundan baş çykanok başga zatdan. Inni meselem çaga bir ağlaýan ýagdaýynda ýa bir ýyklaýan ýagdaýynda da ylgap baryp ejesi ýerinden galdyrýar, onan bilýär çaga şonu etjegini. Emma sadyga gidýän çaga özü ýykylsa özü turýar. Onan bilýär ejesi ýok töwereginde turjak adam ýok, enekede turmaýar, ýa gapdalnak oýnap beren çagalaram turmaýar. Şoň üçin öz başdaklyk durmuşy şo ýerden başlaýar çagaň. Şoň üçin bir ene de özüniň saglygyna seretmek üçin hem gowy bolar. 1,5 ýaşdan ýa 2 ýaşdan onun artyk kän dekretde oturmak gerek ýok. Eger sen işlemeýänem bolsaň, şu çagaň sadyga bermeli. O taýda öz bähwidiň hem bar, emma çagaň bähwidem ullakan sebäbi şol ýan gaýtysmaly sosialny aragatnaşyk bolmaly. Daşdy görekleri öwrenmeli çaga, tebigaty öwrenmeli, haýwanlary öwrenmeli, okumany öwrenmeli, harplary geçmeli, renkleri tanamaly, kömelekleri bilmeli, daşda göregiň baglarynyň atlaryny ýene, haýwanyň atlary, garaz köp zat bilmeli çaga, eýýäm 2 ýaşdan başlap, ýa 1,5 ýaşdan başlap. Şonuň üçin sadyga bereniňiz gowy diýänmiň sebäbine dekretde uzak otursa aýal maşgalan özem degradasiýa bolup başlaýar. Öňkü bilýänji zatlarynyň bilenok. Ya aýdaly student bolsa, sıradu ýene okuwyny başlasyn, eger işläp beren denanlar bolsa onu sıradu işine gitsin, işini dowam etsin sebäbi 3 ýyllap, 5 ýyllap öýüňde oturanyň bilen dünýe nä derejede ösüp gidip barýar-da. Her ýyl ütgeşik zatlar çykýar, enjamlar çykýar, ütgeşik telefonlar çykýar, ütgeşik kompýuterler çykýar, ütgeşik kitaplar çykýar, daşdy görekden habarly bolmaly, daşdy görekdäki bolýan zatlary, täzelikleri, dünýädäki ähli bolup geçen zatlary şo enäniň bilmesi gerek. Şoň üçin öýüňizde kapalap, daşdy göregiňizi baglap, gapylaňyzy ýapyp 4 stenen içinden çykman oturmaklyk ol bir normal zat däl. Şoň üçin men bir kamynyň bir post goýupdym. Eneler çağalary bilen dekretde näçe wagtlyk, näçe wagt otursa dogry
Hasaplaýaňyz diýip bir soragam beripdim ýadyňyzda bolsa. Ine şoň jogaby şeýlerek gadyrly denanlar. Meniň öz şeýlerek dünýä garaýşym bar. Bu zatlaram elbetde menem ondan mundanam alyp okuýanym, görýänim, eşdýänim, şu zatlaram ine siz bilen paýlaşaýyn diýen. Emma şo meniň görüp okuýan zatlamyň ählisi başga dillerde, türkmen diline ýok. Şoň üçinem türkmen ýanky biziň öz watandaşlarymyz üçin şu zatlary türkmençe men aýdyp berýän. Başga dillerde kän elbetde, başga etlenik dillede o kitaplarym bar, videolarym bar, ya platny ýanky pully nime tölegli kurslarym bar. Bularň hemmesi başga dillerde. Şoň üçinem adyrly watandaşlar men size şu zatlaryň hemmesini bilýän zatlaryny türkmençe aýdyp berýän. Siziň hem habaryňyz bolsun diýip. Indi ýanky dekretde oturan aýal gyzlara ýene-de bir tan maslahat bermekçi. Eger özüňiz ýaly töwereňizde ýaşaýan başga-da çagaly, ýaş çagaly öýde turan gelinler bar bolsa, denanlar bar bolsa, olar bilen hem tanışmaňyz gaty zerur. Sebäbi azyjygam bolsa bir daşaryk çykyp bir arasa howadan dem almak diýip aýdaýyn, kawiçkaň içinde. Ýanky bir gelin gyzlar bilen tanışarsyňyz, olaram halyaskal daşarlar, aýlanýanlar, çagalarına parka gidýänler, ýene ýa oturup çagasy arasa howadan dem alsyn diýip. Şular ýaly gruplary dörediň diýjek bolýan. Ýaş çagaly gelinler tapyňda köçäňiziň o başyna bir sany gelin bardyr, ýa aňyrky köçede ýene biri bardyr. Ya şäherde ýaşaýan bolsaňyz başga padiýede ýaşaýan gelin gyzlar bardyr, ýanky aýal maşgalalar bardyr, çagaly, ýaş çagaly. Şular bilen tanışyp 4 sanymy, 5 sanymy bolup grup, ýanky aýallaryň grubuny döretjek bolaň. Näme üçin? Sebäbi her kim bir zat bilýändir, şolaryň pikirlerini orta oklap, maslahatlaşmak üçin hem gowy. Ya bir çağın terbiyesi barada da gürleşmek gaty gyzykly. Iň bolmanda bir soňky okuwan kitabyňyz barada pikir alşarsyňyz, iň bolmanda bir täze gören filmiňiz bar bolsa, şonuň üstüne gürüňdeşlik geçirersiňiz. Ýa-da bolmasa durmuşyňyzda bir okuwan kitaplaryňyzyň içinde iň gyzyklysy bir täsir, ütküşik bir täsir galyran kitap bar bolsa, şonu orta oklap, şo hakda gürrüň edersiňiz. Gepiň gysgasy, bulam enäniň sosial ýanky aragatnaşygy, sosializasiýa diýip aýdaýyn. Bir özi bir howlyň içinde oturandan ýanky ýaly grup döretseňiz, pikir alşyk diýip aýdaýyn buňa. Pikir alşyk hökmany gerek. Şol aýal maşgalada degradasiýa bolmaz ýaly bir gowagyň içinde köni asyrdaky galan ýaly gowagyň içinde oturan ýaly bolmaz. Şoň ýaly bolmalam däl. Sebäbi daşda görükden gelýän informasiýalary alyp ýetişjek bolmaly. Şonu kabul etjek bolmaly. Köpräk ýanky jurnalmy, gazetmi, kitapmy ýa bolmasa okumaga eliňizde mese şu YouTube'lardan görülýän bir käbir peýdaly maslahatlary görürseňiz has gowy bolar. Şol özüňizi gelişdirmek üçin. Ya bolmasa da ýanky gelin gyzlarla üýüşip bir belli bir güni aýda bir sapar bolýarmy, üýüşip bile bir konserte gidýäňizmi ýa kino gidýäňizmi ýa bir muzeýe gidýäňizmi hökman turup bir oturup bir kafede ýa restoranda bir çaşkajyk kofe içseňizem, ýa şu ýarym sagat bile geçirseňizem şolam bir siz üçin ullan bir dem alan ýalak bolar. Ne şular ýaly men öýde turan gelinlere maslahatym şeýlerä. Ýanky ýene-de bir aýtjak zadym. Bugünlükçe şu ýerde men ýam 40 minut bolup barýar gürläp oturanmy. Soralaryňyz bar bolsa häzir berip başlaň. Menem bollugyndan jogap berjek bolaýyn. Eger kimde sorag bar bolsa ilki sorag belgisini goýuň, gyzyl neme bardyr? O sorag belgisi. Şonu goýuňda onuň ýazyň soragyňyzy, sebäbi bulaň içinde maňa görmek maňa görmek aňsat bolar, sorag bar bolsa. Köpler salamlaşypdyr. Dobry вечер diýär, dobry вечер.
Hayrly uğurlu bolsun, sag boluň. Köpler salamlaşypdyr. Hiç ýaşy diýe. Salam hemmelere. Aýşe Nur salam diýe, salam. Leyla salam. Hakdan ýana diýe, olçar ýa mys diýen diýe, Mustafa diýsene diýe. Ne diýjesin aýdaý diýe. Mm. Hakdan ýana watandaşymyz birazajyk näde dogry pikir edýäňiz. Ýara barmaň diýe, köçe erkekden dogly diýe, bul türkmenleriň nähili düşünjesi bi? Men oňa düşünmedim. Gepiň ýitgysy çaga doglanyny hükman suratda eneli ataly dogulmalydyr. Köçe erkekden dogludyram, emma her bir çaga enesiniňem bolmasyny isler, ýanyna kakasynyňam bolmasyny isler. Çaga diýilýän çaga enesindenem almaly terbiýeni, kakasyndanam almaly. Şo çaga eneli, ataly ulanmaly. Gadyrly watandaşymyz, şu siziň ýazan kommentiňize men şeýleräk jogap berýän. Nesip bolsa täze Türkmenistan gurulsa, bara özüm gelýän olçar ýa Türkmenistanyň siziň nähili maşgalada ýaşanyňyz sorag bolýar diýe. Hakdan ýana. Nähili sorag bolýar, men nähili maşgalada ýaşanym. Gaty dogry maşgalada önüp ösdüm diýip aýdy biljek. Maňa şular ýaly terbiýe beripdirler. Sag bolsunlar, gulaw gördi. Men ene atamyň mesele sag bolsun aýdýan. Nesip bolsa täze Türkmenistan, okey. Sorag barmy ýene? Watandaşlar sorag ýok ýalyna. Köpler salamlaşypdyr. Sadikde seretmeli psikologический travma alýarlar. Meselem täzeli stih atyryp padarka berdiler. Sonra ýatyp durýança padarka uje ýok. Bermädirler. Ağlady. Insap diýen zat ýok. Nesip nädip çagan şulary alınmaly diýen ýaly deme beripdir. Gadyrly watandaşlar ýanky Aýjan Kakabaýew diýe. Gadyrly watandaşymyz Aýjan, siziň diýýän zatlaryňyz gaty dogry. Sadikler häzirki döwürde Türkmenistanyň içi dogrudanam gaty gynançly ýagdaý Türkmenistanyň içindäki pedagoglaryň durşuna özüni terbiýelemeli häzir. Biz täze Türkmenistany guramyzdan soň bu zatlaryň ýyzy kokon bolmaz. Hükman suratda ýokary derejede daşary urtlaryň derejesinde çagalanmada şo derejede bilim berer. Nesip bolsa o zatlary gaýydyp oturmaň. Nahardan soň gezdirip şoň ýaly bir peýdaly ýürüş edip gezip ýörse çagy enani içinde o tirýerim. Dişlerimiz ýaşy gijeňiz haýyrly bolsun. Okey. Bolýa onda watandaşlar soraga ýok. Menem şu ýerde tamamlaýyn. Ýene-de nesip bolsa güni efiri dowam etdiririz. Elimiziň degdigiçe. Ýene şu çagalar barada, eneler barada, ýa başga meseleler barada, täze Türkmenistan barada, esasy iň zerur problemler barada gurrun ederiz. Bugünkü gurrunum şu aýallaryň we çagalaryň psihologiýasy barada, şolaryň üsüşi barada.
sosiallaşmak barady. Şunkü temam oşa barada edesim geldi. Siz bilen paýlaşasym geldi. Imm, Salamatyny soramydan alyp, aýyp görmäň, näme üçin sizin watanyňyz elden gitdi diýäňiz ýa-da siz oýanyň seslerini, diýäňiz emma size toparyňyz bizi özüňizden aýramy görýäňiz. Yo, men hiç kimem aýra göremok. Eteliň, oýanalyň diýseňiz dogry bolmazmy? Tanışsa salam aýyp görmäň näme üçin sizin watanyňyz elden gitdi diýäňiz ýa-da siz oýanyň sesleniň diýäňiz emma siz we toparyňyz bizi özüňizden aýramy görýäňiz. Yo, men aýra göremok hiç zada türkmen hemmem Türkmenistan hemmemizin watanymyz. Hemmelerem göreşmeli. Ol ýaga galyň göreşiň diýilse, ol bir diňe bir adama ýa bir topara degişilýär. Ähli türkmen raýatlaryna degişli. Bolýan sag bolan watandaşlar, şu ýerde meni tamamlaýyn. Sorag ýok ýaly görýän. O, bolýa sag bolan.